Soňky ýyllarda Ahal welaýatynyň ihlasly bagwanlarynyň ýetişdiren dürli görnüşli meweleri ýylyň ähli pastyna ak bazarlarymyzda halka bollugy bilen hüdürlenýär. Elbetde Daýhan aladaty ýylyň ähli pastyna ýeterlik. Muň şeýledigini bolsa tutumly maksatlary hemra edinen ahally bagwanlaryň, şeýlede telekesi bagwanlaryň häzirki Tomuz pastyna ýa-da zähmetleriniň mysalyny da aýdanlygy bilen görmek bolýar. Bereketli Türkmen toprağımızda miweler diňe bir özüniň daşky görnüşi bilen tapaklanman eýsem daatly tagam bilenem ýer wagtlardan bäri dünýä meşhurdur. Umuman ýurdumyzyň Ahal welaýatyna da bagwançylyk işini döwrüň talabyna görä üstünlükli ýola goýmakda indi baý tejribe toplandy. Hut soňky ýyllarda bolsa welaýatda öz işiniň ustady bolan ýaş bagwanlygyň uly topory kemale geldi. Olar özlerini ınanılan kärine yerlerine alma, erikset dali, ülje ýaly ençeme görnüşi miweli baglary ösürip, ýylyň olardan bol hasyl almakda öz başarnyklaryny iş ýüzünde görkezip gelýärler. Hormatly prezidentimiziň halkymyzy özümiziň bereketli toprağymyzda ýetişdirilen miweler bilen bökdönsiz üpçün etmek babatda öňde goýan wezifelerinden uğralýan ahally bagwanlar şu günlerde de egsilmez ihlasly zähmetleri bilen tebigat gözelligine gözellik goşup bagtyar ýyl günümiziň alkyşlaryna munasip bolýarlar. Çäksiz ihlas singdirilen aňyrtyna bärsine göz ýetmeýän dürli reňke bürelen baglyk meýdanlar insan göwnüni galkındyrýar. Kärinneçi bagwanlar dürli görnüşli miweli baglary ihlas bilen ýydyk etmek bilen birlikde ýaş nahallary ýydygiderli ýetişdirip durmak babatda da uly tagallary durmuşa geçirýärler. Ýaş nahallary ýetişdirmekde ilmiň gazananlaryndan netijeli peýdalanylýar. Fesçilik işinde esasan ýylhalar görnüşli miweli baglary seçmeklige aýratyn üns berilip, baglaň has ýokary hasyl berýän we şol sanda ýerli şertlere uýgunlaşan ýer aralyk we giç düşen görnüşleri saýlanyp alynýar. Şeýlede bagçylykda öňdewazi tejribeler öwrenilip, talap bildirilýän täze görnüşler önümçülüge ýygyderli ornaşdyrylýar. İşleri netijeli we täzesi gurulmagynyň hasabyna welaýatda ýyl saýyn miweli baglaň meýdany ýygyderli giňeýär. Diyarımızda bagwanlaryň netijeli zähmet çekmegi we halal zähmetiň hödürini görüp ýaşamagy üçin döredilen mümkinçilikler bolsa, welaýatda bagwançylyk işiniň geljekde hasam pazarlap etmegine uly ýardam berýär. Päk zähmetiň ýokary nusgasyny görkezip, sakawatly ene toprağymyzy gülledip, päm paýhas ummany magtumaly Pragy ýylyna da dürli görnüşli miweli baglardan bol hasyl alýan bagwanlar behiýişli miweleri öndürmekde döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyza hem de arkadagy gahrman serdarymyza alkyşlaryny beýan edýärler.